2018-nji ýylda Türkmenistanyň jemi içerki önüminiň üssüsi 6,12% boldy diýip Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 1 fevralda geçirilen hökümet maslahatynda aýtdy. Ministrler kabinetiniň geçen ýylda bitirilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde berilen hasabata laýyklykda 2017-nji ýyl bilen deňeşdirilende 2018-nji ýylda jemi öndürilen önüm 5 göterim artdy. Döwlet başçysynyň tasdiklamagyna görä geçen ýyl güdüňinde tutulan mailnamalaryň ählisi diýen ýaly durmuşy geçirildi. Bu doklaryň täs ählisinde önüm öndürmegiň möçberi artdy. Täze ýokary tehnologiýaly kärhanalar ýyşy girdildi. Mundan başga daşary ýurtlara iýerilen önümleriň möçberi 11 milliard 200 milyon Amerikan dollaryndan geçdi. Bahasy 10 milliard Amerikan dollaryna golaý bolan 1704 tane diska gurulyp ulanylmagy berildi diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy maglumat berýär. Emma döwlet eýçiligindäki neşer daşary ýurtlara anyk nähili önümleriň eksport edilendigini anyklaşdyrmaýar. Türkmenistanyň ykdysadyety esasan daşary ýurtlara eksport edýän energi serişdelerinden gelýän girdeje daýanýar. Neft bahalarynyň global arzanlamagy Russiýa, Iran ýaly gaz alyjylaryny ýitirmegi bilen bir hatarda ýakyn geljekde girdeje bermejek gymmat baha proýektlere milliardlarça dollar harçlanmagy resmi aşgabady soňky 26 ýyldaky iň agyr ykdysady krizisi bilen yüzbe-yüz goýdy diýip ekspertler aýdýar. Munun üstesine 1 fevralda ýalňyç energetika toplumuna gözegçilik edýän vice-premier Muratgeldi Meredowa gözegçilik edýän toplumunda bellenen tapşyryklaryň ýerine ýetirilmegini üpçün etmäändigi üçin berilen bir käňji nazara alsaň iň girdejil pudogyň ýagdaýy boýunça hem bir topar sorag döreýär. Bellemeli ýeri Meredowa geçen ýylyň dekabrynda hem neft gaz toplumundaky problemalar sebäpli käňç berildi. Şol bir wagtda käňçilere we kadr çalışmalaryna her ýylda berilen üsüş tanlaryna garamazdan ýanwarda görülen serişde tyksýtlama çärelerinden çen tutulsa önümçilik kärhanalaryndaky ýagdaýlar çylsyrmly bolup galýany meňzeýär. Türkmen hökümeti bu çylsyrmly ýagdaýy açyk boyun almasa-da geçen ýylyň dowamında importa azaldyp ýurt içinde daşardan getirilen haritlaryň önümçiligini giňeltmek, eksport edilen haritlary artdyrmak siýasatyny dilde ýygyderli öňe sürdi. Şu siýasatyň çäginde geçen ýyl 2017-nji ýyl bilen deňeşdirilende eksporta niýetlenen we importyň ornuny tutýan döwrewap önümleri üstürmek üçin ýurdyň banklary tarapyndan berilen karjlaryň muktary 10,12% ýokurlandy. Döwleti degişli bolmadyk bölegi berilen karjlaryň muktary 20,14% artdy diýip hökümet maslahatynda habar berildi. Şeýle-de Berdimuhammedow zähmet haklarynyň pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň möçberleriniň köpeldilendigini belledi. Emma ol köpeldilendigi aýdylan aýlyklar bilen geçen bir ýylyň dowamında ýokurlanan nyrklaryň durmuş gymmatlamasynyň arasyndaky tapawudy anyklaşdyrmakdan saklandy. Berdimuhammedowyň ähli ugrda ösüş kazanylandygyny aýdan mejlisi ýanwar aýynda netijeliligi artdyrmak we döwlet harajatlaryny azaltmak maksady bilen bir topar ministrligiň we pudok idarasynyň birleşdirilen sortanda ilmi barlyk institutlarynyň bazara geçmegiň çäginde büdjet meýilleşdirmesinden çetlestirilen wagtynyň ýyzanyna gawat geldi.